Hewejäde salam, ben Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 217-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, biz üçin ýene bir bayram, ýene bir toy. 84.000 agzany geçdik. Nesip bolsa ýene 16.000 agzadan 100.000 agza ýetýäs. Biziň iň çalt wagtda 100.000 agza ýetmegimize diňe siziň kömegiňiz gerek. Siz näçe aktiwja bolsaňyz, bizem nesip bolsa iň ýakyn gününe 100.000 agza ýeter. Aramyza täze gelen fanatlarymyz bar bolsa, siz hem biziň kanalymyza agza bolun we biziň maşgalamyza goşulyň. Geçen bölüm Amaliýanyň berekellasy bar diýipdim. Bu bölümde hype täzelik ýollaşy bilen seniň. Dawno aýtýardym, ýollaşy bilen bir täzelik çykarsa betä bolar diýip, gaýyp. Gollaýarmy? Amaliýany öwýän bolyn 5 manat berýändir diýip pikir etýänler bardyr ya. Beýenç öwräýif, uzun bir dinç alışdan soň täzelik ödürläpdir dostlarym. Dostlarım, dostlarım, meniň dostlarım. Badyňyz gaýtmasyn, zor bolan dostlarım. Dostlarım, dostlarım, meniň dostlarım. Ýaş tanatlar gepleşigimizde ikinji orna münasip bolan Resul Sahatyw täzelik ödürläpdir. Sen gideň soň. Gelmende ettin, sen giden son. Ken yalvarıptım, gelmedin son. İnni başka men, başka arzu, başka durmuş, qaytadan gelsin. Gülalek Gulmuradowa täze klip ödürläpdir. Love is everywhere. Şatlyk Gurban Nazarow, Maysa Ken salam. Maysa gülüm yarım, sen almanarım. Sen seviyetme kararım, sen intidarım. Maysa gülüm yarım, sen almanarım. Inni Elias Halkaydym Time, Hemra Recep, Tuni Derya. Benim için hicran oduna tutaşy, tün derya tenine arýmam geçdimi. Yine bir Halkaydym Time, Täşli Turgenow Baldiye. Alewelin yakıp kömürlüyimi. Alewelin yakıp kömürlüyimi. Ölüm bu yerlerde gitme galiye. Arada lentada galasawany geçirdik. Siz boş wagtyňyz nirde köp wagt geçirýäňiz diýip, birinji ýerde YouTube, ikinji ýerde TikTok bolupdyr. Dostlar, şu ýerde soraw döreýär, näme üçin ikinji ýerde Instagram däl-de TikTok? Her kim öz pikirini tesirlerde ýazsyn, men okajak. YouTube täzeliklerinde Murat Öwez bilen gepleşigimiz nesip bolsa şu hepdäniň 4-nji güni çykar. Sahna arkasyny gördüm, gaty bet bolupdyr. Inni Elias iň gowaran şagyrlarymyzyň biri, köneleri ýatlar şagyrymyza Begenç Nuriýew açdy mara. Ordudan daşa ayrılıp beni duyfadı bunu geçi yüreğim şonda da ölüm dinle kalım yürü gaydımın dinle ovalım şımarı onun divana açtım ara oldum divana yıl daşı kanam.
Yine bir könleri yatlaly Cuma Murat Kasimov ýa-ni Jos Gülşat. Tesirleri okumaly şaýajymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak adynyň dostumyz Batman türlü her hepde täzelikler bilen garşy alýas. Size ol üstünlikler arzu etýäs. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Yine bir tesirimiz Guwaş Nepesov. Like her ýerde goýýas, kommentariýa ýazýas, bize okaňok. Şonu da size üstünlik diňe öňe mejatama köp sag bolun. Nesibeňiz bu bölümde kendi gördüğümüzçe okumaya çalışacağız. Yine de yadan tesiriniz için köp spasiba. Yine bir tesirimiz Maksat Halmuradov. Töwleme altın gaty gowy çykyş etýän ýöne täzelikleri azrak iş çykarýan galan zat Gülýaly. Köp sag bolun. Sebäbi biz bölümi hepde bir ýerek düşürýäs. Şonuň üçin biraz giýjirak galýan bolup bileriz. Inni gelýär soňky tesirimize üýtgeşik ady bilen Salam Altınay hemde mejatamy arman işiňizde diňe öňe Altınay. Sizin Ormutluk şow wideoňyz türkmen halkyny dünýäniň iň ösen döwletleriň hatarına çykarýan, güýçli zehini aýdymçylar ýüze çykarýandyňyzda size de diňe öňe gitmegi isleýäs. Köp minnetdar, sag bolun. Şeýlelik bilen dostlar, bölümimiziň soňuna geldik. Şu hepdäniň 4-nji güni yüz-yüze gepleşigimiziň täze bölümi çykýar. Hökman görüň. Indiki bölümde görüşýänçek özüňizi gowja seredin. Hoş, sag bolun. Başladın. Ha, gaýyp. Näme sen reklama etýänmi? Gollaýanmy? Gülkün. Ne dep yaşayın sensiz dünyani. Love is everywhere. Ne dedik? Yanlış. Love is everywhere. Deyip dur şu an yadır deyip bilmem everywhere deyip. Men onu 30'a almadım ha o biledi. Bunu çıkaraşaydı. İşin yok mu altın? Bak bir şey yok. İşim yok bu da. Ona hiç işim yok. Mecetamadı. İn bol bir normal sıfatlı altınlar. O sonunda da ma attak ya. Böyle surat alacak. Benim? Baba. Böyle elini alıp dura. Yok ki alıp fıtıp dura. Böyle. Batman ne yok ayımı? Batman ne yok ayımı? Tesirlerde. Yani biraz vakit geçmiş oluyor diyen ne için Türkmen çığırlayan ne Türk çığırlayan ha şuna şeride öçün korkyan namen täzeliklerden habarsız